Salam watandaşlar. Birküç günlükde Türkmenistanyň içinden habar geldi. Jenaýatçy toparyň myş-myş ýaýradýan komandasy birinji awgustdan ýene-de maska režimi başlaýar diýip. Watandaşlar, şo myş-myş ýaýradýan kim bolsa, şondan sorag ediň. Kim diýýär şuny diýiň. Kim aýtdy diýip soraň. Aý ol pylany diýse, pylanyň ady kimdi? Gyssaň şoň adyny, familiýasyny. Alyňda bärik ugradyň. Daşyna. Bu Türkmenistanyň içinden bar. 40-50 gradus yssy dem alar ýaly däl. O nämäň maska režimi? Aýdyň bu bizem-ä telewizor görýäs, türki görýäs. Orsýeti görýäs, beýleki döwletleri görýäs. O taýdara hiç hili maska režimi agzalanok. Bizem diňleýäs. Telewizor diýip. Kim hokga çykarýar bu zatlary diýip. Şu zatlar hakda sorag beriň. O ýöne dymyp oturmaň watandaşlar. Biz daşyndan Sizi gollap çykyş edip otyrys. Sizem bir azajyk öz hakyňyzy, hukugyňyzy soraň. Kim myş-myş çykarýan bolsa, garşylyk, garşylyk görkeziň. Gapdaldanam seredip oturmaň-da, şony gollaň, birek-biregi gollaň, watandaşlar. Bu it durmuşdan ýaşaýyş bolmaz-a. Haçana çenli biz beýdip ýaşamaly? A biz dem alybilemizok. Bu iýjek çöregimiz alada. Bu maska režimiň kim diýýär ony diýip şonuň ýaly sorag beriň. Ýa häkim diýdimi ýa prokuror diýdimi, sud diýdimi, ýa kim diýdi diýip sorag baryny ýazdyryň. Dymyp oturmaň watandaşlar. A bolýa, ine bu gün maska geýdirse Bir hepde geçer welin, kaska geýiň diýse, kaska-da geýersiňiz. Tomusyň şu yssysynda kurtka ýa palton geý diýse, onam geýersiňiz. Dymyp otursaňyz. Dymmaň, garşylyklygyňyzy görkeziň, watandaşlar. Bu jenaýatçy toparyň her bir aýdan Sözüni doga edip boýnuňyzdan asýaňyzda lepbeý diýip ylgap ýörsüňiz. Gaýrat ediň. Bes ediň dymmazlygy. O pylan pylan diýýä diýýä şol gürrüňizi eşitdiňizmi şo taýdan göni şondan sorag beriň sorag ýazdyryň. Garşylyklaýyn sorag beriň. Meň ärim ýa meň aýalym daşary ýurtda işläp meň meni ekläp oturan adam ýok diýiň. Men iýjek çöregimi tapamok diý. Sen nämäň gürrüňini edýäň, nämäň maskaň gürrüňini edýäňiz diý. Şu bir ýerde biri gürrüň edip oturan bolsa beýlekilerem goşulyň gapdalyna baryňda. Bir-biriňi gollaň watandaşlar. Bu haçana çenli bir dymyp oturjak siz? A dymýan bolsaňyz onda znaçit size şo ýaraýa, size şo gerek şo režim, siz şony gollaýaňyz. Şolaň adyny familiýasyny ýazyňda imoň üsti bilen, whatsappyň üsti bilen ugradyň bärik. Biz onda şolaň atlaryny tutup bärde gürläris. Şo maska dakmaly diýen gaýdyp töweregiňize görünmez. Garşylyklaýyn hökman göreş alyp baryň watandaşlar. Biz daşyndan haýsy ýurtda bolsagam şu režimi biz üýtgetmeli. Hökmany ýagdaýda. Bulaň wagty azaldy. Sizdenem azajyk bolsa-da goldaw gerek. Beýdip dymyp otursaňyz, uzaga çeker bi. Galan işe gar ýagar diýýär. Tamdyry diýýär, gyzanyny ýap diýýär. Hemme zadyň öz wagtynda etmeli, watandaşlar. Beýdip ýatsaňyz, tamdyram gyzmaz, çöregem bişmez. Şuny aýdaýyn diýdim watandaşlar. Gysgaça azajyk aýaga galyň. Daşyndan biz gapyny gaty kakýas. Ýöne içindenem şo gapyny açmak üçin azajygam bolsa kömek ediň watandaşlar. Sag oturyň, sag boluň. Hökman garşylyk görkeziň.